Türkmenistan'ın Bilim Ministrliğinin Beden Terbiýe we Sport baradaky Döwlet Komitetining Kärdeşler aýaklaşyklarynyň Milli Merkezining hem-de Zenanlar Birleşiginiň Merkezi Geňeşiniň Türkmenistanyň Milli Talipler Sport Federasiýasynyň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Instituty bilen bilelikde Halkara Zenanlar Güni münasibetli ýurdumyzyň ýokary okul mekdepleriniň zenan muallimleriniň we talip ýaşlarynyň arasyna geçiriljek zeminin görki Zenanlar atly köpçüliklen sport ýarışlaryna badalga berildi. Oňa atnaşýan türgenler sportun görnüşleri boýunça özleriniň hypdyr başaranyklaryny görkezmäge doly mümkinçilik alarlar. Halkyň awadançylygy oň durmuş derejesini ýygy-däli ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn, berk bedenini aň paýhys taýdan ösen ýaş netli kemal getirmek baradaky arada Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm ugry derejesine çykarly. Ma'lum bolşaýaly halkymyň saglygy we awadançylygy baradaky alada hem-de köpçüliklen beden terbiýe sagaldyş we sport hereketini höwetlendirmek hormat prezidentimiziň ýygy-däli durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biri bolup durýar. Bu orta gazanylýan ýeňişleri öz boşly badalgadar.